Lewap welaýatyna yer alma ekip döwlete bergili çykan kärenneçilerden her hektar başyna tölemeklik talap edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 25 awgustda habar berdi. Lewapyň ençe etraplaryna yer alma ekip bergidar çykan raýatlardan her hektar üçin 1 tonna kartoşkanyň puluny döwlete tapşyrmak talaby güýje girizildi diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda däne hemde darganaty etraplarynyň käbir owabalaryna kartoşka eken daýhanlardan pul almak talaby başlandy. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň häkimetleri kärenneçi daýhanlardan yer alma talabyny güýçlendirdi. Döwlet plan borçnamasy esasynda yer alma ekmek üçin kärenneçilere ýörüýti yerler bölünip berilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan ençeme Lewaply kärenneçi tohumyň, dökünüň we tehnikanyň yarama düpçünçiliginden şikayet edýärler. Munun üstesine döwlet yer almasy daýhanlara 1 hektar üçin 1500 manat meşberini salgys salýar. Munun üstesine plan borçnamasyny dolmagy talap edýärler. Ol pulu bermeseň suw diýişini gozgamak haýwatyna tiyarlar diýip habarçy ençeme kärenneçiniň sözlerine salgylanyp gurrun berdi. Azatlyk radiosy döwlet bilen daýhanyň arasyny algy bergi meselesiniň kanuny binýadyny öwrenmäge synanşýar. Döwlet media serişçileri yer almanyň döwlet satyn alyş narhy barada maglumat bermeýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy häzirki wagtda 1 kilogram kartoşkanyň 10 manatdan bahalanýanyny habar berýär. Türkmenistanyň hasyl öndürmek üçin ýörüýti yer bölünip berilen kärenneçi daýhanlar öz ýetişdiren hasylyny döwlete satmaga borçlanýar. Döwlet bilen daýhanyň arasyna şertnama esasyny döwlet öz gezegine daýhany dökün tehnika we tohum bilen üpçün etmek işlerini öz üstüne alýar. Şuňa meňdeş düzgünler gowaçy, buğday we beýleki gök bakçy ekinlerini ösdürip ýetişdirýän kärenneçilere de degişli bolup durýar. Döwlet tapşyrygynyň höttesinden gelip bilmedik kärenneçilere häkimetler tarapyndan suw diýişini gozgamak ýaly haýwatlar atylýar we tehnika, dökün we tohum üçin döwletiň hasabyna sarf edilen çykdyjylary ýygyna tölemeklik talap edilýär. Ýöne habarçymyzyň öwrenen maglumatlaryna görä Lewaply kärenneçileriň ençemesi özleriniň gol çeken şertnamalaryna laýyklykda yer we suw salgydyny tölen daýhanlaryň döwlete plan tapşyrmaga mejbur däldigini aýdýarlar. Muňa garamazdan kärenneçilerden nagd görnüşine pul talap edilmegi düşnüksiz sorawlar döredýär diýip habarçy aýtdy. Bellemeli ýeri Türkmenistanda daýhanlar özleriniň hususy mellek ýerlerine kärenneçi daýhanlary bolsa özlerine bölünip berilen döwlet ýetişligindäki kärenne ýerlerini ekin ekip hasyl alýar. Türkmenistan 2018-nji ýylyň sentýabryndan bäri oba hojalyk puwdugyny degişli ençeme täze kanunlary we düzgünnämeleri kabul etdi we güýje girizdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan kärenneçi daýhanlar täze girdilýän düzgünleri bilen özleriniň wagtyna habarly edilmeýändigini we zerur düşündiriş işleriniň geçirilmeýändigini aýdýarlar. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä şu günler Lewap welaýatyna döwlet beýleki gök bakçy ekinlerini ösdürip ýetişdiren daýhanlaryň hasylyny hem ardan bahadan satyn alýar. Diňe bir kartoşka ekenler däleýsem gök bakçy ekenler hem döwlet tarapyndan talanýar diýip bir Lewaply anonim şertde habarça gurrun berdi. Mäş ýetişdirýänler 1 kilogram mäşi 2 manatdan döwlete tapşyrmaly edildi. Bazarda 1 kilogram mäş 20 manata goloý diýip habarçy aýtdy. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet habarlary gullugy mäş ekilen 12 000 hektar ýerden öňümüzdäki sentýabrda 10 000 tonna mäş almagyň gözeňine tutulýanlygyny, onuň 9 000 tonna goloýunyň Hytaýa, Koreýa, Ýaponiýa we beýleki günorta günnäger Aziýa ýurtlaryna eksport edilmeginiň gözeňine tutulýanlygyny habar berdi. Gawun pomidor ekenleri ýetişdiren hasyllaryny gorkunjuna döwlete tapşyrýarlar diýip Lewaply habarçy sözüniň üstüni ýetirdi. Türkmenistan 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýeti ykdysady kynçylyklardan has giň ýaýraýan işçilikden ýezir çekýär. Häkimetler bu problemalary açaçan boyun almaýar. Oňa direkt Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy gece gündüz ýurdun bedew wady bilen ösüşini tariflaýar.